بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته خرماء المسلمان دوغنلر Allahu tebaraka we taala nobatdaky juma gününde sogap niýeti bilen äden ädimleriňizi öz dergahynda kabul eýläp, fi sebilillah Allah ryzasy üçin juma namazyna gelip, Allah ryzasyny gazanmaklyk üçin halaly, hala, haramy tanap, Pygamber aleýhissalatu wessalamyň ahlagyny tanap, onuň sahabalaryny tanap, Onuň eden işlerini, aýdan sözlerini tanap, oňa amal edip, fi sebilillah, Allah ryzasy üçin gezen bendelerden aýlandyrsyn. Hormatly musulman doganlar, alhamdulillah, günümiz saadatly, bagtly bir gün. Şun biz bir bagtly ummat. Hele-hele-de türkmen döwletiniň raýatlary, şun biz üçin hemme zat aňsatlyk, ýeňillik, gowluklar üstümizde. Hemme aňsatlygyňam, hemme ýeňilligiňem, hemme saglygyňam, hemme baýlygyňam, hemme ylmyňam gadyry bilinýär asuda döwletde, parahat döwletde. Hudaýa şükür, ýurdumyz asuda, ilimiz abat, şoňa köp şükür. We halkyny, ýurduny asuda, eşretli günlerde ýaşatmaklyk üçinem Özüne baş maksatnamasy edinip, meniň ilki aladam, esasy aladam halkym bolar diýen hormatly Prezidentimiziňem jany sag, başy dik bolsun. Şun biz musulmanlar üçinem, bütin türkmen halky üçin edýän işleri kän. Geljek işlerinde Allatagala özi rowaçlygy nasyp etsin. Hormatly musulman doganlar, geçen jumgalarymyzda, birki jumgada Pygamber aleýhissalatu wesselamy dokuz görnüşde tanamaklygy wagyz edipdik. We şonuň ýedi görnüşinde tanadyk. Bismillahirrahmanirrahim. Öz mübarek atlarynyň üsti bilen tanadyk we atalarynyň atlarynyň üsti bilen tanadyk. Ony Pygamber aleýhissalatu wesselam öz zenanalarynyň üsti bilen tanadyk, çagalarynyň üsti bilen tanadyk, ahlagynyň üsti bilen tanadyk. Altynjy görnüşi, onuň aýdan sözleriniň, hadyslarynyň, onuň agzyndan çykan dürdäne sözleriniň öz sözi däl, Allah wahýy bilen gürländigini tanadyk we ýedilenjisi-de Pygamber aleýhissalatu wesselamy eden pygyllary, eden işleriniň üsti bilen tanadyk. Indi geldik sekizinji we dokuzynjy görnüşe, Pygamber aleýhissalatu wesselamy sahabalarynyň üsti bilen tanamaklyk we onuň mugjyzalarynyň üsti bilen tanamaklyk. Eziz jemaat, bu iki görnüşi bir jumada jemläp bolana. Çün sahabaýy kiram Pygamber aleýhissalatu wesselamyň getiren dinini biziň günümize çen gelmeklikde kän gaýratlar görkezdiler. Ony gije ha gündiz sagatlarça wagyz etseňem gutaryp bolmaýar. Ýöne bu jumamyzda diňe sahabalaryň inşallah we o sahabalardan feýz alan öwliýaullalaryň üstünde durup geçmekçi we olardan näme terbiýe almalydygymyzyň üstünde. Indiki jumamyzda inşallah pygamberimiziň mugjyzalary kän, onuň görkezen mugjyzalarynyň üstünde durup geçeris inşallah. Allah tebaraka we taala öz Resuly Muhammed aleyhissalatu vesselamyň hemme diýen zatlaryny aýat bolsun, hadys bolsun, hemme diýen zatlaryny ýat tutup we öz durmuşynda orun berip amal eden sahabalaryň gowulyklaryny, ol sahabalaryň aýnan Pygamber aleýhissalatu wessalamyň herekedi ýaly hereket edişlerini öwüp, sahabalara şeýle öwgi sözleri Kurany Kerimiň 48-nji surasynyň 29-njy aýatynda şeýle diýýär. A'udhu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود صدق الله العظيم Yani allah Teala peygamberimize aýdýar. Anha Muhammed Aleyhisselamyň Töwerek daşyndaky ýaranlary, ýagny sahabalary, sahabada söhbet sözünden gelip çykan söhbetdeşleri, olaryň ýagdaýlary şeýledi. Ýagny şu sahabalaryň ýagdaýlary şeýledi, öwüp pygamber Allah Taala öwgi bilen şeýle diýýär. Ol sahabalar kafirleri görenlerinde, ýagny Allahnyň duşmanlaryny görenlerinde haçandylar. Daýawdylar, haýbatlydylar. Emma öz musulman doganlaryny, öz bir-birlerini görenlerinde şeýle mähriban, şeýle rehimdardylar. Eý Resulym, sen olary mydama namaz okap, sejde edip duran halda görersiň. Ol sahabalar Hiç boş wagtyny, Aý, boş-ow, bir minut dynç alaýyn-ow, bir minut oturaýyn-ow, bir dünýämi düşüneýin-ow, onyny beýtsemmikäm, howlyny beýtsemmikäm, eşigimi beýtsemmikäm, ýa pylan ýere gidip abraý gazansammykam, ýok, hiç boş wagtlaryny boş geçirmediler. Olar wagt tapsa, ýa dawat edip oturandyr birine halal-haram tanadyp, ýa Pygamber aleyhissalatu vesselamyň bir sünnetini ýerine ýetirip oturandyr, ýa zikir edip oturandyr, ýa namaz okap oturandyr. Olaryň 24 sagat Allahu Teala beren bolsa, 23 sagat 59 minut 59 sekuntlary ybadat bilen, zikir bilen geçdi. Şonuň üçin-de olar Allahu Tealanyň söýen bendeleri boldy. Onuň ýalak bolmasaň, Allahu Teala öz Kelamy Şerifinde öwgi bilen ol adamlaryň adyny aýtmaýar. Ol sahabalar şeýle bir jemdiler pygamberimiziň töwereginde, pygamberimiz bir zat etse we ýa et diýse, näme üçin edýärkä? Näme beýtdikä diýmeýärler. Hatda öňler ilkiler namaz okalanda aşa bakyp okaýan eken pygamberimiz kyblaň deregine. Bir ikindi namazynda rowaýata görä ýalňyşmasam, rükugda durka Fawalli wejheke şatral mesjidil haram diýip aýat gelýär. Ýagny sen mundan beýläk öz ataňa berlen Käbe Beýtullaha, Mesjidil Harama bakyp okamaklyk saňa buýurýan diýende, rükugda wagtynda duran ýerinde kybla öwrülýär, Käbä öwrülýär pygamberimiz. Öň aksa bakyp okalýan eken. Rukugdaka şol wagtda pygamberimiz nämä beýtdi diýip pikirlenmän, yzynda on sany, on sany sahaba durdy, aşara-i mubeşşara diýýärler olar. On sany buşlanan sahaba pikirlenmän kybla öwrüldiler. Allahu Teala Kur'an-ı Kerimde olary öwdi. Ýa Resulallah, şumal diýilýändir, näme, kimiň jennete gitjegi, kimiň dowzaha gitjegi belli däl diýilýändir. Emma şu on sany sahabanyň illa dünýäden ötmäkäler jennete düşjekligi belli boldy. Pygamberimize, Eý Resulym, sen şu on sany sahabaňa, ýagny pygamber näme üçin beýlekä diýip pikirlenmän saňa uýanlara buşla jennet bilen diýdi. Olar jennet bilen ölmäkä buşlandylar. Biz, musulmanlar-da inşallah bir zat haram diýildimi? Resulallah şony ummatyma haram edipdirin diýdimi? Aý bu beýleräýä, aý o döwürde o zat ýok eken, bu döwürde bu zat ýok eken, aý o döwürde çilim ýok eken, o döwürde şampan ýok eken, ýa o döwürde pylan eken diýip, käbir ady agzalylmaýan täze çykan haram bir seýýa erbet işleri Näme üçin beý diýipdir? Eýle bolsa beýle eken-ä. Aý, başyňy aýlandyrmasa bolýa, adama zyýan etmesem bolýa diýip, bahana gözleme. Resulallah aýtdy, gürrüň gutardy. Çün, Atiullaha we atiur Rasul. Allaha itaat ediň we onuň Resulyna itaat ediň diýýär Resulallah. Allah Teala. Resulallah diýdi gutardy. Hatda Pygamber aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, namazy köp okaýan adamyň ýüzünden bilersiňiz namaz okaýan adamyň nähilidigini diýipdir. Çünki namaz okaýan adamyň ýüzi sejdeden ýaňa nurludyr. Köp namaz okan hele-hele-de şu bäş wagt namaz bilen bir çäklenmeli däl eziz jemagat. Kazaň barmy? Hemen kazaňy al. Belle kazaňy. Şu kazaňy bitirjek bol. Bir adamyny dünýeden gaýdýar, jaýlaýarlar, gabra barandan soň, sorag-jogapdan soň, azap melegi geldi diýýär gürzi bilen, azap berjek diýip. Rahmet melegi öňüne çykdy diýýär, degme. Näme üçin? Namazly adam, musulman adam. Soraga jogap berdi. Bolubersin diýýär. Kazasy bar diýýär. Kazasyny almandyr bu diýýär. Pylança ýyl namaz okady, pylança ýyl kazasy galypdyr diýýär. Ýok degme, ýok degerin, ýok degme, ýok deger. Allahdan nida geldi diýýär. Eý melekler! Siz ol bendäme degmäň. Näme üçin ýa Rabbi kazasy bar? Çün o bendäm meniň pylança ýyl kazam bar ýa Rabbi. Men şony günäm geçewür, bilip we bilmän eden kazalam bar diýip Pylança ýyl, pylança aý, pylança gün diýip belläpdi we şony günde-günden ikiden, üçden alýardy. Eger men şu bendämiň janyny almasadym, onuň netinde ölýänçä kazasyny alyp gutarmakdy. Emma men oňa ömür nesip etmedim, tanapyny kesdim. Indi ol kazasyny alyp bilenok diýýär. Emma öldürmedik bolsam, janyny almadyk bolsam, kazasyny aljakdy diýýär. Şonuň üçin Rabbymyň rahmeti çäksiz. La taqnatu min rahmetillah. Allanyň rahmetinden naumyt bolmaly däl. Allanyň özi aýdýar aýat kerimesinde. Şonuň üçin, hä, kazany belläýin, on ýaly kysyrlygam etjek bolma, kazany belläýin, kämahalam alaýyn, hä, kazany belläp, kämahala alýardy diýip, şon ýaly etseňem bolýan eken diýip-de, hakykatdan fi sebilillah doly kazalaňy almaklyk üçin gaýrat etmeli. Ýok, kazaň ýokmy, elhamdülillah, ýa kazaňy dowamly alýan bolsaň, nefil namazlaryny oka. Tehejjüd namazy oka, tesbih namazy oka. Gün dogandan soň işrak namazy oka, istihara namazy oka, duha namazy oka, sünnet asyr namazyny oka. Tuhfeý Resul namazyny oka, Awwabin namazyny oka. Kän, ýagny ýeter ki Allaha ybadat etmekligi kalbyňa düw. Allah'ın Resulü Peygamber aleyhissalatu vesselam öz hadis-i şeriflerinde sahabalarına şeýle diýipdir. Ashabi ken nujum fe bi eýhim ihtadaytum ihtadaytum diýipdir. Ýagny meniň sahabalarym ýyldyzlaryň ornundadyr. Haýsy biriniň haýsy biriniň yzyna düşüp onuň edenlerini eýerseňiz ýol taparsyňyz diýipdir. Ýagny buny näme üçin pygamberimiz beýle diýýär? Köneki döwürlerde ýoluny azaşdyran adamlar gün ýaşynça garaşar eken. Gün ýaşansoň ýyldyzlaryň kömegi bilen pylan ýyldyz demirgazyk ýyldyz, pylan ýyldyz diýip öz ýoluny rowan eder eken. Ýagny ýyldyzlaryň bilen ýoluny tapar eken. Şu manada diýýär näme? Sahabalaryň yzyna düşseňiz, sahabalar Allanyň we men Resulynyň razy bolan zadyny etdiler, siz-de ony etseňiz, sizden hem Allah we Resuly razy bolar diýdi. Şonuň üçin sahabalar ýaly boljak bolmaly. Hiç bir sahaba, hatda ana Pygamber aleyhissalatu vesselam dört sany çaharýar diýerse, dört sany halif Pygamberimizden soň Hazrat Ebu Bekr Siddik radıyallahu anh, Hazrat Umar el-Faruk, Hazrat Osman Zünnurayn we Hazrat Ali radıyallahu taala aleyhim ecmaîn. Kän sahabalar, ýöne bir has meşhur bolan şular. Şulardan hem käbirlerini inşallah mysal getireýin. Hazrat Ebu Bekr Syddyk şeýle dogruçyl bolupdyr. Hiç haçan ömründe ýalan söz diýilýän zady agzyna almady. Hazrat Umar Faruk adalatlylykda özüni görkezipdir. Hazrat Osman Zünnurayn şeýle utanjaň bolupdyr. Hatda suwa düşende, gusul alanda basym-basymdan suwa düşýän eken, meni melekler görýär, perişdeler göräýmesin diýip, perişdeler görýändir öýdüp utanyp suwa düşer eken. Hazreti Ali-da özüniň ylmy bilen adamlara özüni tanadan. Çünki Pygamberimiz aýdýar, Eger men diýýär, ylmyň bir şäheri bolsam, Hazreti Ali karramallahu wejh onuň derwezesidir diýýär. Ýagny Pygamber aleyhissalatu vesselamyň ylmyna, onuň edaletine eýerjek bolsaň, gapy Hazreti Ali, Hazreti Aliniň ylmynyň üsti bilen pygamberiň sünnetini taparsyň diýdigi şo. Indi şu Hazreti Ali kerremallahu wejhiniň bir gürrüňini bereýin size. Halyfa döwründe ýaşap ýörkä Hazreti Ali öz köýnegini ýitirýär. Ogurladýar has takygy. Günlerde bir gün görýär bir ýehudi bir kafyryň egninde özüniň köýnegini görýär. Görse öz köýnegi belli bir ýeriniň ýyrtygyndanmy, belli bir ýeriniň dikinindenmi tanaýar. Ýakamdan tutýar, gel bäri. Köýnek kimiňki diýýär. Özümiňki diýýär. Ýalan sözläpsiň, sen ogurlan bolma. Öňem ogurlykda tanalýan adam diýýär. Sen ogurlapsyň diýýär, men köýnegimi gaýtar diýýär. Özi halypa, patyşa. Ýok, gaýtarman, subut et diýýär öz köýnegiňdigini. Bolýa diýip, bak, halypa patyşa alagada emirlerine buýursa elinden alybilýär, emma etmeýär. Adalatyna seret, gidýär kazynyň ýanyna. Biziň meselämiz bar, çözüp ber, şu meň köýnegim diýýär, anyk bilýän, şu ogurlady meň köýnegimi diýýär. Subut et, eý Aly diýýär. Indi halyfa bolsa-da subut et diýýär. Iki sany şaýat getir diýýär. Şonda Hazreti Hasan radiyallahu anh bir ogluny alyp geldi diýýär. We Gammar diýen bir gullukdan boşadan bir guly bar eken, öz öýünde bolýan biri bar eken, onuň ady Gammar eken. Şu ikisini getiripdi, şular meň şaýadym diýdi, başga şaýat tapmady diýýär. Şu köýnek özüniňkiligine. Onda o kazy aýtdy diýýär. Eý, Aly! Gammary şaýatlyga kabul edýän, ýöne Hasan seniň ogluň diýýär. Munuň şaýatlygyny kabul etjek däl, bu seň özüňki diýýär. Seniň haýryňa işläbiler diýýär. Onda Hazreti Aly, Bialaç, kanun şeýle diýýärmi? Hawa, şeýle diýýär. Boldy diýýär-de, köýnekden geçýär-de, Aý, bor onda diýip ötägi diýýär. Şunuň patyşa bolup, halypa bolup şeýle adalatyna, hakykady gözleýänligine haýran galyp, ýaňky kafir toba edip, Eý, Aly, dur, aýak çek diýýär. Köýnek hakykatdan-da seniňki men çaldym ogurladym diýýär. Utanjyna şeý diýýär şony. We Hazrat Ali dogry zady, hakykady Pygamber aleyhissalatu vesselam aýdýar, hakykat adam bolsa hakykaty aýdyň diýýär. Hakykady bilip, hakykady gizleýän adam lal şeýtana meňzär diýýär. Resulullah'yň sünnetini tutduň sen diýýär. Şeý diýýär-de, ýaňka atyny, bir topar zadyny sowgat etdi diýýär. Hatda öz atyny-da berdi diýýär şoňa. O-da bir mähribanlyga, bir rehimdarlyga maýyl bolup, bunuň ýaly adalatsyzlygy men owa patyşa-ow, men häkim-ow diýmän adalaty gözleýän din hakyky dindir, batyl din däldir diýip, Resulallanyň getiren dini din islama girip musulman boldy diýýär. We öz watan söweşinde, din söweşinde şehit bolan sahabalaryň biri boldy diýýär. Ine eziz jemaat. Eliňde bir azajyk häkimiýet bar bolsa, hökman bir işiňde ýa başga ýerde, öz çagalaň öňünde, öýüňde, gelniňde Ogullaň gyzlaň arasynda-da adalatly boljak bolmaly. Çün adalatly bolan adamyny Allah söýer. Eger sen adalatly bolmasaň, onda Allahu Teala bir gün bir ýerden şol ne adalat bolan häsiýetiňi bir ýerden çykarar. Şu dünýäde çykarar. Muňa mysal, Musa aleyhissalatu vesselam bir gün, Ýa Rabbi diýýär, Seniň adalatyňa şeýle göwnüm ýetýär diýýär. Ýagny seniň adalatyňy diýýär men diýýär, seniň adalatyňa göwün ýetmezlikden däl diýýär, seniň adalatyňa gümandan däl, men seniň adalatyňy hasam bir hikmet, bir döwürde diýýär, praktikada göresim gelýär diýip Allahdan ýalbarýar. Maňa adalatyň bir hikmetini görker ýa Rabbi diýýär. Onda, Eý, Musa diýýär, pylan dagyň düýbüne bar diýýär. Şo taýdan çeşme çykýandyr diýýär. Akyp durandyr diýýär. Şo çeşmäň töwereginde, çeşmäň gözbaşyna saňa görünýän bir ýerde gizlen bukulda oturyber diýýär. Pylan wagt, pylan sagatda sen meň adalatymy görersiň diýýär. Musa aleyhisselam diýşi ýaly edýär. Barýar, şol dagy tapýar. Dagyň düýbünden çogup çykýan çeşmäni tapýar we oturýar bir gyra geçip. Bir ýerde bukulýar, özi görünmez ýaly bir ýerde. Bir zamandan bir adam Allanyň bir bendesi geldi diýýär. Suwsapdyr, suw içýär, elini ýüzüni ýuwýar-da, ötä gidýär. Emma suw içip durka, jübüsinden bir Haltajyk pul gaçyrýar, içinde-de müň dirhem bardy diýýär. Müň dirhem. Gaçyrdy, bilmän ötä gitdi diýýär. Indi Musa aleyhisselam nämäň nämedigini bilmek üçin o yzyna ylgap aýdybilýär, ýöne oturýar ümsümje. Allah buýurdy. Bu puly gaçyrdy-da gitdi. Yzyndan bir oglan oýnap ýören, eşekdilje, atdylja oýnap ýören bir oglan gelýär. Bu-da suwsaýar, suwdan elini ýüzüni ýuwýar, suw içýär, görse bir haltajyk Alýa, gapjyk biziň dilimizde aýdanymyzda, alýa, içini açyp görse müň dirhem. Allah berdi diýýär-de, alýa-da ötä gidýär ýaş oglan. Gitdi. Bir salymdan bir ýarawsyz, gözi doly bir gowy görmeýän, köregräk bir ýaşuly gelýär. Gelýär suwuň başynda oturýar, suwdan içýär, ganýar, ýuwunýar. Hälki puly ýitiren Pulunyň şu taýda gaçyranlygyny bilip, yzyna puluny almana gelýär. Muň puluny oglan alyp gitdä. Gelýär, gördi gözleýär, ýok, görse bir adam otyr, ýanyna barýar. Men diýýär, täze gitdim bu taýdan diýýär. Şu taýda gaçyranlygymam anyk diýýär puly. Senden başga adam meniň pulumy alan däldir, puly gaýtar diýýär. How jan dogan men geldim ýöne puly göremak, pulam bilemak, zadam bilemak, senem tanamak. Goýber ýakam, men seň puluňy bilemak, alamak men seň puluňy. Ýok senden başga adam däldir. Ýok alamak, ýok senden başga adam däldir. Ýok alamak. Netijede bu adam özüni allanýandyr öýdüp, puly alyp allanýandyr öýdýär-de, bir-iki ýumruk çalýar bu ýaşula. Bu ýaşuly öňem ýarawsyz adam bu urga çydamaýar we takga jany çykýar, şo taýda ajaly ýetýär, ölýär. Ýaňky ýaşuly. Musa aleyhisselamyň takady bolmady diýýär. Eý Allah diýýär. Men saňa adalatyň hikmetini görkez diýdim. Bu zatlar bolýanda meň gözüme görä adalat däl ýaly diýýär. Bu nähili bolýar diýýär. Bu puluny ýitirdi, oň puluny başga biri alyp gitdi. O alyp giden başga biri, urulyp ölýän başga biri. Bu nämäň alamaty, ýa Rabbi? Düşündir, indi takadym ýok diýende, Allah Tagala aýtdy, Eý Musa! Hälki birinji gelip puluny ýitiren adam zalymdy. we yz ýanyndan puly tapyp giden oglunyň kakasyny zulm edip 1000 dirhem puluny alypdy. Kakasy ogluny, ogly kakasynyň hakyna ýetişdi diýýär. Ana meniň adalatym diýýär. Ýa Rabbi, onda ol gelip oglan alyp giden bolsa, bu ýaşulyny öldürmesi näme diýse, ol oglanam ýeti, ol adamam ýetim galypdy. Munuň kakasyny nahak ýere bu adam, bu ýaşuly öldüripdi. Bu-da munuň ganyny aldy. Ana meniň adalatym diýipdi. Hasapsyz zat ýokdur eziz jemagat. Her bir zatda adalatsyz bolmaly. Pygamber aleyhissalatu vesselamyň sahabalaryndan Hazreti Ömer el-Faruk bir gün öz kürsüsinde, patyşa kürsüsinde oturan hat ýazyp otyr. Bir şemem ýanyp dur. Bir sahabalaryň biri, ýalňyşmasam Ebu Huraýra bolmaly, Wallahu aglam, Allah günämi geçsin. Bir sahabalaryň biri gelýär-de, bir iş bilen gelýär. Döwlet bähbitli bir iş bilen gelip Hazreti Omara bir zat diýjek bolýar, Hazreti Omar dur diýýär. Şemi öçürýär. Galamy, kagyzy bir gyra goýýar. Başga şemi ýakýar, başga kagyz, başga galam alyp bir minut garaş diýýär-de, ýene bir zatlar ýazýar-da, Bu şemiň ýagtysy bilen aýdyber diýýär. Onda öz sözüne başlamaka Hazreti Omardan soraýar, Eý Omar diýýär. Iki şemiň ýagtysynyň tapawudy näme diýýär. Şo birinji ýanyp duran şemiň ýagtysyna ikilenji alan galamyň bilen ikilenji kagyzyňa ýazsaň bolmaýarmy ýazjak zadyňy? O şemi öçürdiň-de başga şem ýakdyň diýýär. Onda adalatdan dolan Hazreti Umarul Faruk näme diýdi? Eý doganym diýýär, men döwlet işini edenimde döwletiň gaznasyna alnan kagyz, galam, şemi ulanýan diýýär. Şahsy işimi edenimde öz şahsy puluma, aýlygyma alnan şemi, galamy, kagyzy ulanýan diýýär. Ana o sahabalaryň adalaty. Ana sahabalaryň üsti bilen Resulallany tanamaly diýilýän şundan gelýär diý jemaat. Hatda Ömerül Faruk radiyallahu anh hiç bir adamyň aýnen pygamber aleyhisselam ýaly göwnüne degmez eken. Bir gün safarda wagtlary şeýle bir wagt bolýar, ýadaýarlar, ýatýarlar. Ýatanlarynyň üstlerine bulut gelýär. Turýarlar, ikindi namazyň wagty gelýär. Indi ýadaw halda ýolda ýatypdyrlar. Kyblaň nirededigini bilenaklar. Özleriniň haýsy tarapdan gelip, haýsy tarapa gidýänini bilenaklar. Çägelikde tozan bolýar, ýene bolýar, üýtgeýär çägelik. Indi namaz boldy, täret aldylar, namaz okamaly. Näme etjegini bilenok, bir sahaba şu taý kybla bolmaly, biz beýle ýatanda eýlede demirgazykdy, beýlede günortady, beýlede günbatardy. Bir sahaba ýok, bu gapdal kybla bolmaly. Sahabalaryň hemmesi çar ýany görkezdiler diýýär. Şonda alýarlar-da içinden bir Has ekabyrrak sahabalaryň biri, Geliň diýýär, Hazreti Umarul Faruk halyfa diýýär, patyşamyz diýýär. Hemmämizem pygamberimiziň sahaba söhbetdeşi, ýaranlary bolanymyz bilenem, geliň diýýär, şuny wali tutalyň, häkimimiz, halyfamyz diýýär. Şu haýsy taraba fitwa berse, şo gapdaly kybla diýeliň-de, şo gapdala bakyp okalyň namazymyzy diýýär. Bolýar diýýärler, hemme şu karary dogry bilýärler. Eziz jemagat, meselede-de şeýle. Eger hakykatdan hem bir ýolda azaşyp kyblaň nirededigini bilmeseň, takmynan şu taýa kybladyr diýseň, şo taýyň kybla diýip kabul edilýär. Tam tersi bolsa-da. Onda sahabalaryň hemmesi jem bolýarlar, içinde bir sahaba, Ýok, men bu gapdaly laýyk göremak diýýär, Hazreti Omar diýse diýibersin diýýär. Men şu gapdaly deň, şolaň kybla diýip görkezýän, deň tersini görkezdi diýýär. How, halypa adam, şunuň diýeni saňa kanun. Wah, kanun ýöne kalbym edenak diýýär. Men kalbymyň etmeýän zadyna boýun bolup bilmeýän-ä men Hazreti Omara diýýär, hiç hili şekim şübhäm ýok diýýär, ýöne meň kalbym şu kyblany dogry görenak diýýär. Onda Hazreti Omar razyýallahu anh munuň düşünjesine hormat goýup şeý diýýär. Ol bize uýany bilenem diýýär, şübheli uýan kyblady dogry bolmaz diýýär. Onuň oňa üçin dogrudyr diýýär, biziňki bize üçin dogrudyr diýýär. Men hadys meň diýenim bolarsyň diýip zulum edip şony kyblada durmaýar. Ana, sahabalar edil Pygamber aleýhissalamyň özi ýaly özünden özgäniň düşünjesine hormat goýmany, özünden özgä sylag-hormat etmäni başarýarlar. Şonuň ýaly adalatly bolmaly we hergiz ýene bir zady ýatlalyň, sahabalaryň hemişe we sahabalara, pygambere öýkenen öwliýaullalaryň hemişe şu derejelere ýetirýän birinji iň esasy bir zady bardyr eziz jemagat. Sen dünýä boýun bolma. Bu dünýäni ýaradan Allaha boýun bol. Allaha boýun bolana dünýä boýundyr diýen düşünje bar. Dünýelik bir iş üçin ne namazyny gijä goýýarlar, ne ybadatyny yza tesdirýärler. Iş namazy ýitirer, namaz işi bitirer diýýär. Biziň käbirlerimiz şu işimi bitireýin, şuny bir şu aladalam diýneýin onuň namazyny şu kazasyny alaryn, şu günler namazym okabilemok diýip, amma ýönekeý zat ýaly edip otyr ony. Allah saklasyn, namazy biderek ýere, boş ýere geçirmeklik erbet. Şu işimi bitirsem namazym men ony okaryn. Ýok. Sen ilki namazyňy oka, çünki sen namazda doga-dileg edýäň. Şol işiňem özüňem Saňa nesip eden we şu işi pikir etmäni beren, şu işi ýerine ýetirjek bolsaň eliňe aýagyňy beren Allah Jelle Jelaluhu ybadat edýäň. Ondan ilki ybadatyňy et, ondan işiňe başla. Allaha ybadatyňy terk edip işiňe başlasaň işiň rowaç bolmaz. Bolaýsa-da berekedini bilmersiň. Şuňa mysal Hazreti Omar radiyallahu anh Pars döwletine häkim bellemäne käbir sahabalar bilen öz egindeşleri bilen gelýär. Şol egindeşleri bilen gelende şeýle bir aýatyň hawa, şeýle bir aýatyň mahiýetini ýaşaýar. Nähili? Döwleti gelýär, häkimiýetini, häkim walini belleýär we yzyna barýarkalar ýolda bir azaşýarlar, ýolda eglenmeli bolýarlar-da, azyklary gutarýar, iýmek-içmäne zatlary gutarýar. Hazreti Umarul Faruk özi halyfa döwründe töwereginde-de bir topar adamlar, sahabalar ýagny has takygy. Indi näme etjeklerini bilenaklar, essil ýol ýöremeli, açlyklaryna yrawat ysgyn gaçdy. Şonda Hazreti Omar Allanyň izni bilen Bismillahirrahmanirrahim diýdi. Biz o bir goýun çagyrandan şeýtişdirip bir öz bir çagy her jandaryň özüni çagyryşynyň ugry bar-a. Şonuň ýaly edýärdi. Bir keýgi hamala öýünde ellekileşdirilen mal ýaly edýädäni bir keýgi çagyrýar. Bu keýik ylgan gyzy gelýär. Hazreti Omar Faruk başyny sypagada sahabalary görýär. Alyň diýýär, biriňiz Bismillah diýip damagyny çalyň diýýär. Ýolumyza diýýär, hurşluk bolar diýýär. Munuň bilen takatlanana bir sykylyk görnüşinde bir jühürdi, guşuň sesi ýaly bir ses edýär. Gelýär-de eline bir sülgün gondy diýýär. Bu sülgünjiňem başyny sypady-da diýýär. Muny-da Bismillah Allahu Ekber diýip damagyny çalyň. Muny häzir bişiriň, häzir iýeliň diýýär. Nahar bişirilip, nahary iýip otyrkalar, Hazreti Omardan soraýarlar, Eý, Umarul Faruk, eý, Allanyň söýgülisi! Biz diýä, keýigi awlajak bolsak, guşy awlajak bolsak, bukulmaly, mergen bolmaly, yzyndan ylgamaly, atmaly, bir musallat görmeli, kynçylyk görmeli. Emma sen aldyň-da çagyraýdyň muny diýä, aňsatlyk bilen getirdiň diýä, näme munuň hikmeti diýä. Onda aýdýar, Belläp goýuň diýýär. Allaha boýun bolana bütin dünýä, kainat boýundyr diýýär. Çün bizine meşhur bizde anna agşamlar tebärek çykardýar Mülk surady. Şo surada A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Teala şeýle aýat aýdýar. Wagtymyzy inşallah şoň bilen jemläýliň. Huwellezî jeale lekumul arda zelûlen femşû fî menâkibihâ ve kulû min rizkih ve ileyhin nüşûr. Bak hem utandyrýar hem ýatladýar Rabbim. Ýeriň ýüzünde her bir zady size boýun egdiren o Allahdyr. O halda ýeriň omuzlarynda geziň we kulû min rizkih we meniň ryzkymdan iýiň. We ileýhin nüşur, dönüş ancak banadyr. Iň soňunda dönmeklik, gaýdyş maňadyr, soňky duralgaňyz meň öňümdedir, hasabatyny soraryn diýdigi şol. Maňa ýene gaýdyp gelersiňiz, aýlanyp dolanyp meň öňüme gelersiňiz diýýär Rabbym. Hakykatdan-da, Allah Teala ýeriň ýüzünde her bir zady size boýun egdiren o Allahdyr diýýär. Haýsy bir adamy nädip öldürseň, gan awasy, gan aljak diýip seň üstüňe çozýarlar. Niçe sygyr öldürdiňiz, niçe goýun öldürdiňiz, niçe guş öldürdiňiz, haýsy biriniň goçy, haýsy biriniň öküzi gan aljak diýip seň üstüňe topuldy. Sür-sür bar. Haýsy biri senden jan aljak boldy? Nice baglar bar miweli, näçesini ýolduňyz, heý bag, hakyny ber diýdimi? Eken sorandyr hakyny, bag soran däldir. Ol maly etini iýdiň, derisini aşagyňa goýduň, ýa kowuş etdiň, ýa üstüňe bir ýapynja etdiň. Hatda bokuny bile zyňmadyň, etiniňe dersi edip dökün edip ulandyň. Tutuşlygyna tamamen saňa hyzmat edýär. Ýeri saňa duranok, üstüni basgalaýaň, siýýäň, hapalaýaň, pisleýäň, emma saňa miwe berip dur. Üsti-üstüne ýene saňa çäýnek käse bolubam hyzmat edip dur. Ýagny ýeriň ýüzünde her bir zat adama hyzmat edýär, Allanyň buýrugy bilen. We şu her bir zady biziň buýrugymyza, biziň emrimize, bize hyzmat etmeklige goýan Allah ýeriň omuzlarynda geziberiň diýýär, basgalaňda diýýär. We meniň ryzkymdan iýiberiň diýýär. Ýöne bir gün hasabatyny soraryn diýýär. Şol günden gorkaýlyň eziz jemagat. Şol kyýamat mahşer güni geler bir gün, husranda bolarsyňyz diýýär. Illellezine amenu we amilus salihati we tewasaw bil hakki we tewasaw bis sabr. Yani salih amal edenler, Allaha iman edip gowy işler edenler, olar husrana bolup, wah näme bolarka meň halym diýjek däl. Kyýamat mahşer gününi onuň eden haýyr hasanat başyna saýawan, ýalaňaç boljak däl, üstüne eden ibadatlary eşik boljak. Resulallah, ýa Rabbi, şu meniň ummatym, saňa boýun bolan, meni razy eden diýjek. Seni-de Allahu Teala hasabatyňy sag tarap öňden berip, jenneti nesip etjek. Aýa bize şol günler gerek dälmi? Şony gözüň bilen görüp duran ýaly bolup haram gelende gaçmaly, şonuň görüp duran ýaly bolup halal gelende ýapyşmaly eziz jemagat. Gaýrat edeýliň, Rasulallaha meňzäýliň, sahabalaryna meňzäýliň, öwliýaullalara meňzäýliň. Çünki olaryň ýolundan ýöresek biz Allahu Teala bizden razy bolar we özüniň razylygyna ýetişmeklik üçin Özüniň rahmetini gazanmaklyk üçin-de Allahu Teala şolaryň yzyny eýeriň diýipdir. We ahiru dawana enilhamdülillahi rabbil alamin. We sallallahu taala ala hayr halki Muhammed we ala alihi we ashabihi ecmaîn tayyibin tahirin we ala sairil enbiýa wal murselin. Rahmetike ya Allah. Cümle. Cümle. Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah. La havle ve la kuvvete Allahu ekber, Allahu ekber. Allahu ekber, Allahu ekber. Eşhedü en la.